Ýokary ruh welentlige betinin maslahatynyň ählisiniň eşçiňlik ýagdaýyna geçenligini bellemek möhümdir. Şonuň üçin bu maslahatlarda geçen okuw ýylynyň jemlerini giňişleýin teljerme berli. Amala aşyrlayan özgörtmeler dogrusyny görüň edildi. Täze okuw ýylyny öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmeň ýollary dogrusyny pikirleşildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri bolgamda ýeşary ýokary derejede ýoly goýmagy talap edýär. Ýurdumyzda orta mekdeplerde guralýan okuw terbiýetçilik ýeşäriniň mazmunyny baýlaşdyrmaň we hilini ýokarlanyrmaň wezipeleri dogrusyna çykyşlaň bir näçe dinlenildi. Soňky ýyllarda emelegeniň özgörtmeleri her bir bilim terbiýetçilik ýeşgärlerinden jogapkärçiligi talap edýär. Her ýylyň dowamynda ýurdumyz boýunça mekdepliň çağırar baglarynyň ençemesi gurulyp ulanylmagy berilýär. Ular okutmaň hemde terbiýe bermeň iň kämil ferişdeleri bilen öpçün edilenler. Okuw ferişdeleriniň multimedia we kompýuter enjamlarynyň ýygdyrlygy gowuşmagy bilinmäge degişidir. Birinji sinp okuw barýan körpeliň ählisiniň şahsy kompýuter bilen bugut öpçün edilmek dogrusyna da maslahatlarda hoşallyk bilen görüň edildi. Maslahatlaryň dowamynda öňde barjy bilim ýeşgärlerine jemgyýetçilik gurumlary tarapyndan ýadygarlyk sowgatlar we hormat hatlary dawarly ýagdaýda gowşurly. Döwri we göwnüje şertler bilim ýeşgärleriniň barha kämilleşmeklerini talap edýär. Häzirki döwrümizde münasip işleýän mugallimlerdir terbiýetçiliň täze nesli kemali geldi diýilip maslahatlardan ygtyly. Ýokary ruh welentlik ýagdaýyna geçen maslahatlarda täze okuw ýyly üçin wezipeler kefiýetlenildi. Maslahatlara gatnaşçylar türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza we hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar.